Halypa, geldiňmi? Gelýänçäm şu sürgünden bir çorbajyk edip goýaýyn bana. Aý, bärden gaýdýan ýeri kän. Öwrenersiň barýanka, öwrenersiň. Ony näme diýdiňsene? Jümbijan. Sen özüňe öwrenjek. Sag bol halypa, sag bol. Men Dagdanyň ümüş-tamyşynda gitjek goý. Gaýra tarap gitjek. Men gitjekmi, gideýinmi? Gidäýin halypa meniň. Bolýa, bolýa. Sen. Haw halypa. Ine. Muňa jülgäň agzy diýilýär. Indi şundan beýläk ikimize gürleşmek bolanokdyr. Gaty geplemegem bolanok. Diňe üýüm bilen. Üýüm, üýüm. Düşünýäňmi üýüme? Men seni bu käkilikleň bol ýer ertir. Bärden barar. Käkilik oýna. Käkilik oýna-ha. Baryp bukulyp ýatýas. Biz ýok. Oradan bir aýatowçy käkilik çykar. Ýekeje özi aýlanar sereder, kim bar, kim ýok. Seredýär. E biz bukulyp ýatyrys-a, biz ýok-da. Ol pikir edýär biz ýokmuka diýip. Ýolbaşçyny çagyrýar. E, geleň hiç kim ýok diýip. E, aňyrdan bar bulut ýaly bolup süri-süri käkilik. Özüne güwür ýetýän käkilik bagasy gelýär-de bardy bilen. Bärdenem men çykýan-a, a? Geldiňmi saňa bar? Näme görýäň? Häý, sen, aňyrky! Häý, tylkyja, senem! Awtory bar, awtory bar gel. Ine, arka baryp gaýdyberýär. Şol ýaly ýeri bar bärde. Diýe. Näme görýäň? Aý, halypa. Özüň sen maňa ýagyrja käkilikler, sülgünler bir bir hemişe hemişe galyp guşlaryň bakaýyna sen. Sag bol, sag bol. Gaty horlanýaň. Näme boldy? Be! Halypa! Hä? Ömrümde birinji gezek görýän öli guşuň uçup barýanyny. Kellesi ýogam uçup barýar ol-eý. Haýran galan soň guşlar şol ýaly. Näme bolýar? Näme iş yapıyorsunuz oğlum? Suwa düşýär. Suwa düşýär ki. Siz näme soradyňyzmy? Soradyňyzmy? Guşlaň ow, guşlaň. Bu suw içjek wagty näme iş yapıyorsunuz siz? Aýt men gaharym gelýär, özlerini aýtsynlar. E, bol, köp gaýtalatma, çykyň eder we. Bol, çykyň. E, gahary gelse erbet towşuladym. Ana gahar gelip başlady. Häzir eline düşse bu tüýt tüýt edýär sizi. Haý, düşeýin. Olam, olam. Tebigata zyýan ýetirip bolar-aý. E, köp gaýtalatmasaňlar, çyksaňlar derim. Bol, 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 bol. Haýsy oba çagalar? Tutlugala. Tutlugala. Tutlugala beletmen. Çykdy. Çykyň, çykyň. Gaýtalatmaň bol. Beh, bulara aýtdaýam haýwanjyklar suw içmäne gelýärdi. Bu tebigata zeper ýetirip, zyýan ýetirip ber bular, halypa. Çykyň derrew. Elimdäki tüpeňi uralakmy? Urak ony! Ol agyzda garaşyp oturýar. Munuň özleri aýaçygy bilen barar. Boldy halypa. Bir şolar wagt tutup bir gulajyklaryny towlaýyn-da men. Gulajyklary towlaýyn diýip, ýaňy gygyryp bagyryşyň-da näme-le o? Halypa! Halypa! Ýüregim ýardyň-da-ow. Aý bu ýolbars bar eken-dä halypa. Näme? Ýolbars bar eken. Sen menden gorkuzyp barýaň-ow. Men, mende öň hiç gorky damary ýokdy. Sen geleniň bäri bar-a, meni titräp ýör. Näme beýdýäň-ow? Bagyşla halypa, bagyşla. Bagyşla diýdim bol. Bagyşla, ýör. Ýylanmy, nämemi? Ýylan? Sen gelende hemme zat gelýär. Ýojasyna. Guwanç, awçylar size tarap barýandyr. Dur! Dur diýýän! Dur diýýän! Dur! Dur! Dur diýýän men saňa! Dur gelýändir. Dur! Läşkeş! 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 Halypa! Aç hany! Halypa, näme boldy? Aý, ýok, bular çaga däl, bular arwahmy, jynmy? Gördüňmi, sen düşmeli duzaga men düşmüyorum. Bagyşla halypa. Bagyşla halypa, ýöri. Gaty gaçyp bökmeli boýunda hapba bolup bir doganlar bolup bolanokmy? Läşkeş diýjeksin özüňem, läşkeş. Gördüňmi hazabym nähili boldy? Göni öňlerden çykandyryn. Haýran galýan, hany sen ýadadýaň-ow meni. Men hiç ýadan adam däl men. Ýör onda aňyrk gowaklary göreýli. Bir gowaklarda oturandyr olar. Ýör. Gelýärler. Aw, men näme durdum, bar alada. Dynjymy alaýyn halypa. Dynjyňy alaýyn, o dynjyny alsaň ýetirmersiň, bar. Dynjymy alaýyn diýip. We, läşkeş bolşuň bilen sen. Dur diýme. Dur diýe. Oý. Durun tek sen bir. Bir tutaýyn. Bir, iki, üç. Oý, oý. Haw, näme? Gele görüň halypa. Getir, getir bäri, getir, alyp gaýt. Bary bilen bok. Tutduňmy? Ýok, tutdular. Hä? Tutamok, tutdular. Wah, seň läşkeş bolşuň bilen. Halypa! Haw! Haw, nirde sen? Bärde halypa. Oo, näme iş ýapýaň o beýle? Halypa, kömek et. Kim beýtdi seni? Ýaňky çagalar. Wah, men olary tutup gelen-hä gelýän-ä bolýamy? Soň, Garaşadyr. soň tutaý halypa. Meni aşak düşür-ä. Häzir garaş. Men häzir ýüpek keseýin men, bolýamy? Ýeňilräk düşjek bolar özüň. Beýtme halypa, beýtme. Garaş, how, garaş, goý sesiňi. Wah, masgara etdäý meni oba. Ýumşajyk gaçaýgyn, özüm ýeterin ýanyňa. Jümmi? Jümmijan? Näme Jümmijan? Ýumşajyk düşdüňmi? Halypa. Ha? Aw gerek gel halypa. Diýen bolaýaň. Aw ýeňil nädir indi? Ýeňil nädir ha galyş? Iki bolup çykarys. Ene. Ene bu çagalar aý walla. Olar çaga däl olar. Jynmy, nämemi? Gowmy özüň duýşuň? Arka, arka. Arka, arkaňa gülýär olar. Hany, hany. Aý, berekella. Berekella, berekella. Hä, gülýär olar. Ýaňy irden aýtjakdym. Ýene şeýle seň höwesiňi görüp, ýanymda ylgap ýören bolup saňa dözmedim, läşkeş. Näme boldy, halypa? Indi seň halypaň men bolmaly däl. Sen özüňe bir halypa tapmaly. O näme üçin, halypa? Sebäbi meň awum ompa oturdy, inim. Nähili oturdy? Ompa oturdy, ompa. Awy ompa oturypdyr diýerler-ä, köne awçylaryň awy ompa oturypdyr, palanyň awy. Ähli haýwanlar maňa boýun egdi. Düýşümde jülgäniň içi bilen gelýän. Kän möjekler, şagallar üýşüp, bir meň awlam awlaryň barysy ýöne möňňürişip, meni gördüler, ör boýuna galyp bir bagyryp, ýer dyrmalap aglaýarlar. Näme bolýar-ow diýdim. Öre kaka, öre kaka. Öre kaka, öre kaka. Näme bolýar öre kaka, näme bolýar? Öre kaka. Indi bes ediň aw etmäňizi. Biz haryt gitjek ýerimize gidibilemzok. Bir möň urşup bir bagyrýan, ök awlam, möjekdir şagallam. Gumurlam käkirekden bir aglaýar, bir jerenler ikisi awlajyk bilen. Kral awlajyk bilen aglaýar. Bile degme beýtme öre kaka bile degme. Benim bolýar o. Giňräk boluň halypa. Indi maňa aw etmek bolmaýar jan inim. Indi maňa bolanok aw. Indi. Bu daglara, baglara gelmerin indi. Bu dagyň daşlary meni göresi gelip aglajak ýaly bolup dur. Halypa. O, näme bu? Daglary, baglary göresiň gelse, arasynda o böwürslen injir çöplemäge geläýer. Bolarmy? Olyňam dogry. Şonda bir açyk ýüregim köşär. Şeýdäýeris halypa. Esasy men awy goýmaly indi boldy.